Türkmen radio. Assalamu aleýkum eziz Türkmen radio diňleýjiler. Eziz Türkmen radio diňleýjiler, agşamlaryňyz haýyrly bolsun diýip Türkmen radio başlaýas. Türkmen radio tarapyndan men Çary Tor. Bu akşam hem Türkmen Radio tarapyndan permaýyşlarymyzam bar. Abdul Beşir agamyz, Abdul Beşir Karkyny we Hajy Serwer agamyz Anhoýdan. Hajy Serwer Anhoýy e, İstanbul'dan Ikisem permaýyşlaryny Türkmen radioya beripdirler. Hajy Serwer agamyz e, Serweriň aýtmagynda bir aýdym Enejan diýen aýdymyny permaýyş beripdirler Türkmen radioya. Beşir agamyzam ýanynda Enejan diýen e, Hajy Serwer bagşymyzyň Enejan diýen Aýdymyny permaýyş beripdirler Türkmen radio tarapyndan. Türkmen radioya salamlaryny gönderipdirler. Waleýkim essalam. Türkmen radio her agşam Diňleýos diýipdirler köpden köp minnetdar ikiňizedem. Hajy Serwer Anhoýy agamyza we Beşir Garkyn agamyzyň diňlejek aýdymy mana bul aýdym. Zähmet bilen meni bakan enem sen, Süýdüm bilen suwa ýakan enem sen. Janyna görüp bejerip bakyp, Ogluň üçin zähmet. Zähmet bilen meni bakan enemsiň diýen aýdymyny Hajy Söwer bagşymyzyň aýtmagynda Beşir Garkyn agamyza we Hajy Serwer agamyza Hajy Serwer Anhoýy agamyza Istanbuldan gelen permaýyşlaryny Türkmen Radio tarapyndan goýup berýos. Türkmen Radiodaky hemme bütün dostlara diňleýänlere Türkmen Radio ýagşy görüp diňleýän her hemme kime salamlaryny gönderipdirler Türkmen Radio tarapyndan Waleýkim essalam. Sizlere de hem Türkmen Radio tarapyndan Assalamu aleýkum. Bernamaňyz köp ýagşy diýipdirler köpden köp minnetdar. Eziz Türkmen Radio diňleýjiler, sizler hem Türkmen Radiodan permaýyşlaryňyzy diňlejek bolýan bolsaňyz, Türkmen Radio mesaj ýazylan ýerden ýa WhatsApp-dan bizlere ulaşyp bilersiňiz. Bu agşam hem gepi köpeltmän, Hajy Serwer agamyzyň aýdymynda Enejan diýen aýdym bilen hemmäňizi birlikde goýýan. Agşamlaryňyz haýyrly bolsun eziz Türkmen Radio diňleýjileri Allaha emanet boluň sag boluň Türkmen Radiodan aýrylmaň sag boluň. Türkmen radio. Zähmet bilen meni bakan enem sen, Süýdüm bilen suwa ýakan enem sen. Janyna aziz görüp, bejerip bakyp, Ogluň üçin zähmet çeken enem sen. Ah, enem sen, aý, enem sen, jan enem sen. Ah, enem sen, aý, enem sen, jan enem sen. Dokuz aýlap sen garnyňda göterdiň, Men aglasam uhlamaýan otyrdyň. Süýdüň bilen meniň etim bitirdiň, Mährimi ýüregme eken inemden. Ah, inem sen, ah, inem sen, jan inem sen, ah, inem sen, ah, inem sen, jan inem sen. Zähmet bilen meni bakan inem sen, Süýdüm bilen suwa ýakan inem sen. Jandan aziz görüp, bejerip bakyp, Ogluň üçin zähmet çeken inem sen. Ene süýdün berip sen meni bakdyň, Meniň üçin endam etin hak etdiň. Meniň üçin janyň gynaýyp ýakdyň, Üstüňi ýüregme eken inem sen. Ah inem sen, ah inem sen, jan inem sen. Ah inem sen, ah inem sen, jan inem sen. Zähmet bilen meni bakan inem sen, Süýdüm bilen suwa ýakan inem sen. Jandan aziz görüp, bejerip bakyp, Ogluň üçin zähmet çeken inem sen. Ene mähebbetiň ýadymdan çykmaz, Mähebbet halatyn hiç topan ýykmaz. Orazyň ýüregne aýralyk ýakmaz, Her demde aýralygyny çeken enem sen. Ah enem sen, ah enem sen, jan enem sen. Ah enem sen, ah enem sen, jan enem sen. Zähmet bilen meni bakan enem sen, Süýdüm bilen suwa ýakan enem sen. Jandan aziz görüp, bejerip bakyp, Ogluň üçin zähmet çeken enem sen. Ah enem sen, ah enem sen, jan enem sen. Ah enem sen, ah enem sen, jan enem sen. Türkmen radio.